Şeýle 2022-nji ýylyň 10-njy martynda geçirilmegi meýilleşdirilýän prezident saýlawlaryna taýýarlygyň şäherlerine halkynda Mali vilayetlerine raýatlanyň tekliçi toporlarynyň ýygnakları geçirildi. Olaryň dowamyna ýokary döwlet wezipetine iň münasip adamlar dalaşýarlygy ködürlendi. Ahir vilayetine geçirilen maslahatçylar fikirleşmelerin dowamyna ýurdumyň ýokary döwlet wezipetine ahir vilayetiniň Bagadaýhan etrawynyň araçylyk hende keseleriň ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň başlygy maksatlar öwürgeligi we dalaşgar hökmüne ködürlemek baradaky teklipe garadylar. Muhammedler Türkmenistan'ın Milli Gençliğinin halk maslahatynyň meclisiniň taryhy ähmiýeti bolanyny hende oň döwletimiziň jemgyýetimiziň durmuşynda şanly waka öwürlendigini bellädiler. Mecliste kabul edilen resmi namalara hususan berqara döwletiň täze iýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyň üstünlüğün milli maksatnamasyndan şeýle hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna gelip çykýan möhüm wezipeleri üns şekilli. Şunda bu maksatnamadan hem de beýleki geje uly meýnamalardan gelip çykýan wezipeleriň durmuşa geçirilmeginde täzeçil pikirlenmegi başarýan ýeň dünýä garaşly ýaş ýolbaşçylary möhüm orunda ýeşiller. Wezgeliýiň ýolbaşçy wezipede goramaçylyk ukybyny oň ýokary knär we şahsy käsitini nazara alyp ýonagyzlar ony ýokary döwlet wezipesine dalaşýar hökmüne ködürlemek hakyndaky şöýgedi bir agazdan kabul etdiler. Wezgeliýiň 2007-nji ýylda Marat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Hukmaçylyk Uniwersitetini tamamlap, ahali vilayetiniň araçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşme gullugyna intern lukman wezipetine işe başlady. Hemde 2008-nji ýyldan 2018-nji ýyla çenli vilayetiň etraplaryna güdülemiň durly ýolbaşçy wezipelerini işledi. 2018-nji ýylyň fevral aýyndan beri bolsa, ahali vilayetiniň Bagadaýhan etrawynyň araçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň başlygy wezipetini işleýär. Maksatnat özgürlük özgedeginde ýere ýygnananlara hoşallyk bildirip, üstüne ýüklenýän jogapkärçiligi dogry düşünýändigine hem de bildirilen ynamy ödemek ugruna ähli zero tagallalar etjekdigini